hormatly vatandaşlar. Şu gün 2020 yılın 31 avgust hepdeniň şenbe güni. Hoş geldiniz. Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallarına. Hormatly vatandaşlar, çünkü çıkışmanyň ady Türkmenistan garaşly döwletmi ýa-da Türkmenistan birine garaşlymy. Ene men şu gün ýanky öz çıkışymy başlamakam, hormatly vatandaşlar, bir kan video köjek bolýan size. Türkmenistan'dan bir haber geldi. Biz şonu size yankı gökyüzük bolýar. Vatandaşlar bir zaman evet, vatandaşlar, şu video Türkmenistan'dan geldi. Garan şu an. Yine hormatly vatandaşlar, lütfen şu ayal maşgala Türkmenistan'da, yani Aşgabat'ta köçede yatıp diyor. Ya şu köçede yatýany yankı elbette bu problemi var. Elbette şu adam bir da şeyde var bolup şu köçede yatmaly bolýar. Ananyň haçan sen köçede Ýewropada yatsan ve köçede Türkmenistan'da yatsan şu bir zat değil mi? Ýewropada köçede ýatganda ýa-ni gurumlar çaýyň, naharyň suwuny egerde sen istesen kwartira alyp gidýär ýa ýatym alyp gidýär. Seni ýanky idarlaýarlar, gelip gidip barlak gidýär Türkmenistan'da hava tutanýar. Şu adam ýa ayal maşgala şu ýaşynda köçede ýatman, egerde Türkmenistan demokratik döwlet bolmasa, hemme mümkinçilikler bar bolmasa, hemme sistema işleýän bolsa, hökümet sistemalary, cemiyet sistematy, partiýalar, syýasy, sosial sistemalar işleýän bolsa, hökümet ugatda şu ayal maşgala durmuşa çykyp 3-4 tane çağırçyklar bolup, o çağırçyklaryň uly ýanky mekteplere, institut, universitetler gatnap Türkmenistany östürýärler. Türkmenistanyň awaýyny galdyrdylar. Mümkin Elon Musk diýen bir ýaş bolan şol emine göre şu ayal maşgaladan bilemdi o. Şoň üçin men her wagt aýdýan, adam resursy iň gymmatly resurs dünýäde. Hemme baýlyklar adam resursy ýataýanlar. Adamlar ýataýanlar. Ine gelin meselelerin şu wagtda öz çüýrük tohumynyň milli lideri näme işleýär? Gelin meselelerin. Ine men ýene de bir sany size video göstereyim, hormatly vatandaşlar. Ine öz çüýrük tohumynyň milli lideri Ulu hormatlanım yani Gurban Berdimuhamedov vertolyoda minip häzir ýanky Arkadaş şäheriniň daş döwrüne aýlandy. Lütfen. Ne şu Arkadaş şäheri, Bojowda goýun Arkadaş şäheri gurýan. Ine stadionlar, at çapşyk, eşekler, atlar, itler, piçikleriň öýleri, köşkleri. Ine öz şäherini eden guran adam, bizim pullarymyzy oglap öz şäherini gurup beren adam. Näçip bu ürkütjegini bilýär. Tarihte öz adyny ýanky öz tohumyň, çüýrük tohumyň arkada adyny goýup gitjek bolup ýa goýup gidýär. Ine häzir ünsürin ne şu eýen birinji etap guruldy, häzir ikinji etap şu dağlaryň başynda bir zatlar gurýarlar. Ýöne umuman ünsürip terseňiz, ine şu awadan öňkü bizmeň ýardymyzda bolsa,
Häzir şul adam şul bilmegini atak edýär. Şu ýerdäki jaýlary, ýani irbetrek duran jaýlar dağıtdyryp ýykyşdyryp vertolyotlar ýanyna ýykyn. Adamlar niýe ýaşady, şonu ýaşadyn diýip ýani gürkülme berdi. Men şul awadan şäherjiniň ýaşaýjylaryna ýan bawarap awadan kommunizm tertap bolun jaýlaryňyz ýykyljakdyr, eýýän gürkülme berdi. Muň bir çürük tohumyň arkada diýilýän milli lideriň esasy maksady Ünsüren şul arkada şäheri. Ine şul Aşgabat. Ine şul territoriýany ýa-ni çileget görkedim. Ine şul eýýän arkada. Muň esasy maksady şul territoriýany gurk gidip Aşgabaty içine, arkadaň içine sokup arkada şäher, Aşgabat şäherini aýryp arkada şäheri ýani kapital merkez edip goýjak bolýar. Ne şu ýal arkada Aşgabatdan arkada edip goýsa bizim dine Türkmenistanymyzdan Türkmenistan at galýar. Olum ýani Gurbany Berdimuhamedowyň öz döwleti bolýar. Ondan paşalyk geçmemeli. Men şol üçin ýani dinastiýa gurup gidýär şol. Biz şunu saklamasak bolmaýar. Sen biznesmen bol, şoför bol, MHM bol, polis bol, tapaatlar ýok. Niýe Türkmenistanyň gidýärni bir ekspert bolmaly, şu zatlar keretdim üçin. Ünsüret seredin, ine şöyle Türkmenistan gidýär. Arkada şäherini gurmany dowam edýär. Öz tohumyň, çürük tohumyň milli lideri Ünsüren ine şu ýerde gurdy we inni şu ýerlerini gurup başlap ýykyp Aşgabat bilmeýär tarap we Aşgabat tarap ýörep başlaýar. Siz mahaýdardan barada ine gül ýaly ýerler gurýada diýýär ýerler. Ünsüren haçanla Türkmenistanda katastrofa, sosial ýagdaýlar kyn. Baý döwletde adamlar terk edip daşurda gidýän wagty. Oğullarda adamlar bu ýaşap bilmän, ýani eýýem näme etjegini bilmän közüp ýören wagtlary. Şol daşurdan adamlar saklamasa şol ölüm gidýärler şolar. Ine şo wagtlary bizim pulumuzy oğurlap, ýagny çyýgmalary satyp Türkmenistan teýwalykdan satyp pullary alyp büdjetde elini sokup o ýerden öz arkadaş şäherini gurmany haky barmyşyň ýok. Bu kim? Prezident mi? Kim? Öz çürük tohumyň milli lideri. Öz çürük tohumyň puluny arkadaş şähermi, çürük tohum şähermi näme bursa şonu bursun. Ýöne bizim döwletimiziň, ýagny bizim baýlygymyzyň baýlyklaryny satyp büdjete gelen pullary oğurlap, onam öz arkadaş şäherini uýanmasa, ondan ona kezapçylyk diýilýär. Hani Serdar Berdimuhamedow, hani Türkmenistan prezidenti, näçip şol çürük tohumyň milli lideri vertolyotda aýlanyp arkadaş şäherini beýle gurmaly diýip, ýani bir topar adamyň jaýyny ýykmany eýýän görküme berdi. Hansı ýerde? Kartinka Serdar Berdimuhamedow. Ine hormatly watandaşlar, meniň omaýan döwlet ýok, döwlet guruşyk sistemalary ýok diýilen, on kartinka bar. Serdar Berdimuhamedow prezidentden kartinka arkasında şu bir kezapçılık gelgen 17 yıldan beri öz çürük tohumyň milli lideri Gurbany Berdimuhamedow. Ine. Gelin indi bir dowam edelim öz temamyza geçelim hormatly watandaşlar. Men size başka materiallarymı okuyayım. Karışıklık barada. Men näçip karışyklygy size gurgun berýän sebäbi tiýden ine karışıklyk bayramymyz bolýar. Şu karışıklyk bayramymyzda her adam düşünmeli, şu karışıklık bayram niye bize vaciptir? Yine käbirler Türkmenistan'ın tarihinden bilen oklar, bizim bilen oklar, hiç yerde yazılgı yok. O yerde bir yerde küçük bölükler var. Yani yönü o bir bölük o bölüğe karşı oluyor, o bölük bu bölüğe karşı oluyor. Yönü 33-34 yıldan beri iki tane kezza öz tarihini kitaplara, muzeylara hem yere yerleştirip Türkmenistan'ın tarihi deyip yani hem dağıtır giyip eyyem çalışıptırlar. Köyüne tarihimiz yok, tarihim halk yok yani. Dine iki prezident var yani bire Türkmen maçı diyen keza beylekem öz çürük tohumun milli lideri Gurbany keza. Yine şunun tarihler var. Yine Türkmenistan. Gelin bir seyredelim. Türkmenistan döwleti kaçan guruldy? Türkmenistan öz başlyklaryny kaçan aldy? Türkmenistan'ın prezident wezipesi kaçan emele verildi? Şu Türkmenistan döwletiniň simwollary var. Gerbi var,
baydağı wa, embleması wa, yani konstitutsiyasy wa, döwlet çäkleri wa, halky wa, döwlet guruşy wa, şu Türkmenistan döwletiniň emele gelýän simbollar. Gelin şonuň esas simbollaryna serip geçelim. Ine mysal üçin men 91-nji 92-de Türkmenistanda. Şo ýerde Türkmenistan döwleti ýa-da döräňinde men şo ýerde edim. Gelin men size gysgaça gurgun bereyim. 1990-njy ýylda bir topar döwletler ýa-da Rossiýanyň yktyýarynda bolan döwletler, Sowet Soýuzynyň döwletleri bir-birinden öz başlaklaryny ýitirip başladylar. Pardon. Bir-birinden Sowet Soýuzy öz başlaklaryny ýitirip, ýa-ni beýleki şoňa giren döwletler öz başlaklaryny alyp başladylar. Men häzir bir tabliça okudum, şo ýerde kim haçan aldy öz başlaklaryny dogry görkezem. Ine şo ýerde birinji bolup öz başlaklaryny Litwa diýen döwlet aldy. Gelin şoň kiçik taryhyny diýelim. Näme şu öz başlaklaryny aldy? Öz başlaklaryny aldy. Näme men şu hatlary görkezek bolýan? Biz näme aldyk öz başlaklaryny we Litwa döwleti näme aldy öz başlaklaryny? Deňişdirip göreli. Men her gerek garşylyk barda görmegende bir döwleti görkezem. Haýsy döwlet näme garşylygyny aldy we bizim garşylygymyzda deňişdirip. Şonu siz garşylygyň hümmetini fundamental bizim döwletimiz üçin, her bir maşgala üçin, her bir adam üçin fundamental düşünje diýeni düşünýärsiňiz. Gelin ine men size bir video görkezeyim. Hormatly vatandaşlar. Ine bir kiçik video var. Как Литва получила независимость и подтолкнула распад СССР. Ягни Litwa döwleti Sowet Soýuzynyň döwletleriň iň birinjisi bolup öz başlaklaryny aldy we bütün Sowet Soýuzy darlytmagy üçin birinji adym etdi. Gelin şonu seyredelim. Тремя выстрелами в честь погибших в ночь на 13 января в центре Вильнюса на площади Независимости у стен парламента сегодня почтили память убитых и раненых в кровавое воскресенье. Ровно 25 лет назад, не прожившая еще и год после провозглашения о восстановлении независимости Литва, во время госпереворота едва ее не решилась. Первое правительство Литвы из-за экономической блокады СССР пошло на крайние меры. Yine 25 yıl olan diye da yine 1990 yılında Litwa döwleti, yani Gorbaçov bir partiýalara aýryp başlady. Bir topar partiýa döwletine hakyny bar diýip başlady. 1989-njy ýylda, 82-nji ýylda bir topar partiýalara geçip başlady we Litwa döwleti öz partiýalaryny, milli partiýalary, demokratik partiýalaryny açyp, ýa-ni öz başlaklaryny isläp başlady. Şolar 1990-njy ýylda öz başlaklaryny ılan ettiler ve şo ýerde ýagny Sowet Soýuzy goşunlary hemin şekilde ýagny goşunlary iýber şolary ýatyryp ýa-ni Sowet Soýuzyna saljak boldy. Ine şo ýa-ni Sowet Soýuzy şo ýere barana tanklary bilen barana şo ýerde garşylyklar emele geldi. Ýagny azatlyk garşylyk etýän halkyň arasyna, yerli halkyň arasyna, Litwa halkyň arasyna we Sowet Soýuzyny saklap gelýän hökümetiň tanklary gelende şol Sowet Soýuzynyň hökümeti bilen yerli halkyň, yerli hökümetiň arasyna garşylyklar boldy. Ine şo garşylyklar näme başlady? Birinji ýokary sawiýede, Litwaň ýokary sawiýede öz halkyna haýyş etdi. Gelin referendum geçiriň. Bize garşylyk gerekmi? Sowet Soýuzynyň biz bölünmeli. Şo ýerde birinji geçiren martdaky referendumda halk 85% ses berdi. Biz aýratyn döwlet bolmaly, Sowet Soýuzynyň çykmaly diýip karar çykardy. 3-4 aýdan soň ony ýene-de gaýtalap, ofitsial mejlisiň üstü bilen ony referendumy elan etdiler. We şo ýerde ýagny объявила о şo ýerde referendum geçirjekkä bolup Rossiýa Sowet Soýuzy goşunlary berdi. Şo ýerde 15 adam we 20-30 adama boly, 15 adama öldü, 20-30 adama boly yaralandy. Ne şu Litwa halky ahyry ýeňdi. Birinji garşylyk aýdanyna diňe muny Islandiýa diýen bir döwlet golady. Ýöne kaçandan Rossiýadan goşuna gelip çakmışyk bolup başlaryna eýýän halkara urumlar. Bir topar döwletler Litvanyň garşylygyny tasdikladylar. Ve şonda Sowet Soýuzy ýerine gaýtmaly boldy.
yani goşunlar bilen ya gördü. Yengeni bilenem, tanklar bilen halkı basanı bilenem, tok yok. Şul halk eýem öz garşylygyny aljak bolýar diýip ýa-ni oýguldyk etdi. Şeýdip 1990-njy ýylda Litwa döwleti öz garşylygyny algan etdi we bir näçe döwletler ýa-ni onlarça döwletler şonu tasdiklady. Amerika, Ýewropa döwletleri tasdiklady şonu. Şeýdip Sovet Soýuzynyň 1990-njy ýylda birinji döwlet Qaragaçda Sovet Soýuzynyň çykyp öz başlyklygyny elan etdi. Gelin men keçik videolara görkezin. Кратном росте цен на продукты питания. Параллельно с этим просоветские силы в Литве объявили о комитете спасения и взяли... Şol Litwa döwleti, onun halky, onun cemiyet kurumları öz başlıklarını elan edenler prorossiýska opozisiýa diýär. Ýani Rossiýanyň adamlary, Rossiýany goýlayan Litowlar ama arasynda şular ýani garşylyk görkezip ýok Sovet Soýuzynyň çykmaz diýip garşylyklar başlady. Ine şonu Rossiýa goşunlaryny girdi. Litwa ve şöyle ýani çakmyşlıklar boldy. власти в свои руки, попутно обратившись к руководству СССР с просьбой о помощи. Ünferin ine şuraya По стране пошли karşılık alınıyor. скоординированные Şuraya adatlık митинги alınıyor. недовольных независимостью, экономической ситуацией или просто сторонников жизни в составе СССР. На просьбу о помощи быстро отреагировало советское руководство, прислав на помощь мятежникам не только Yine yani karşılık belirlenen son Neme devleti, Litva devleti şöyle de prorossiýska yani Sovet Soýuzyny goýlayan adamlar çykyp aksiýa geçirip Rossiýa goşunlaryny çağırıp Rossiýa goşunlaryny ýerýär. Şunu bilmeli. армию, ну и псковских десантников и спецподразделения «Альфа». Именно в этом месте, в центре столицы Вильнюса, около Вильнюсской телебашни, четверть века назад произошли самые драматичные события. Сухая статистика столкновений: 14 гражданских погибло, 32 человека ранены, более 1000 получили увечья различной тяжести. Вновь Yine şol ýanky üniversitede Aliye'de çakmışlıklar oldu. Yine şu yerde 14 adam öldü, 30'dan köp adam yaralandı ve miňlerçe adam ýani maýyp bolup ýani bir topar şiketler aldylar. Men diýjek bolýanlarym ine şu Aliye tarihe girdi. Nimen Litwa. Indi ömür boyu adatlyk garşylyk bolana ine şu ölen adamlar ýatdanýar ve şol kahraman bolýar. Погибло 32 человека, ранены, более 1000 получили увечья различной тяжести. В ночь на 13 января вначале была занята Теревышка, затем и Ünferin tanklarama. Şonu da halkı Сегодня эти две borkulmadılar. точки – главные из 3 памятных мест тех событий. Главный урок в том, что мы научились быть едиными. Только благодаря единству мы смогли всего этого достичь. Nime diýerde esasy mysal, biz alan misalymyz biz bir zada düşündük diye. Biz birleşip bir halk bolmaly diye. Başgaça alt bolmak diye garaşlyk we adatlyk. Ine şol birleşik bizi häzirki gün içeri dowam edip alyp barýar. Men ýene gaýtaradan şol adamy diýenlerimi Урок в том, что мы научились быть едиными. Только благодаря единству мы смогли всего этого достичь. biz ya esasın bizim alan misalymyz diye biz bir adam birleşip bir adam bolmany öwrendik diye. Bir halk bolup bolmany öwrendik diye. Ine şo sebäplen biz ýeňdik diye häzirim ýa-ni dowam edýär. Мы должны и дальше продолжать сохранять то самое спокойствие, которое мы продемонстрировали 13 января. Именно это спокойствие позволило сохранить множество жизней. Сегодня о тех событиях напоминают не только... Ýanky ýaşuly soňky diýe biz emosiýa düşmän arqyn adatlygyny almaly we şol arqynymyz bilen biz ýolumuza dowam etmeli. Ýani öňe gidiş ýoly dowam etmeli. Только остатки баррикад в центре Вильнюса, но и уголок... Şunu derdim, şol bir günne bolan çakmışykda we şoň ýanky öňünde bolan günler, ýa soňunda bolan günleriň jemledek, ine şunça ugalovun ton işler şu günne barlanyp, ýa taýýar edilip we bir-birden adamlar jenaýat işlerini hakda otyrlar. Polisler, emheme gulluklar, amonlar hemmeti şu jenaýat ýanky kitaplarda ýazyldy ve inni şoň suwudy bir-birden başlap
25 yıldan soň suwutlar başlap, şoňa çäre bolup başlanýar. Ine şu ýaly garşylyk alınýar. Haçanla men MHM we polis guluklaryna aýdýam. Bizim habarymyz var, kemini bilen näme diýäniňizi. Bizim habarymyz var, ýa-ni politik güýçler baranna, Türkmenistanyň aktivistler baranna Türkmenistan näme diýän habarymyz var. Bir-birinden jogap berersiňiz. Bir-birinden hemmäňe jogap berersiňiz. Diýil şaýatlar bolar. Ýa-ni bizim alyp durus maglumatlary ýygnap durus, ýygnap ýatyr. Şu maglumatlar boýunça ýürüýte gözlegler var. Näme adamlar gynanmasa, şu zatlar üstüňize geler. Siz hökümet jogap bermeli bolsaňyz, halkymyz azatlyk alanyna gurbanyny gollanan adam, zulüm gollanan adam, MHM, polis, ahranasy hemme jogap bererler. Şoň üçin häzirden aýdýan, halk azatlyga barýar, halk azatlygy alar. Öňe çykaýman, böwürt bolaýman, ölersiňiz. Ölmeseňiz basılarsyňyz. Basılmasaňyz, ýa-ni ahir 25 ýyldan şu derňelip ahirden tutup bütün ömrüňi özüň, maşgalaň, iň azatlyga garşy adam, watan dönüp diýip adyny alarsyňyz. Gurbangul eýýäm öz adyny taryhda ýazdy. Watan dönüp Putiniň iti öz çürük topumunyň milli lideri. Mundan beter yamanlyk, mundan beter maskara at, mundan beter bir awray at Türkmenine intek bolmady. Sizem şol bir awrayla gollap, şu çürük topumunyň milli liderini gollap, sizem aýaňyza sallak giderdiňiz. Sizin hem çağlarınıza, aktıklarınıza barmak basarlar. He, ol televizyonda suut görkezdiler. Adamları azatlyk alanına öldürüp nimeden adamlar şunor dämi diýip barmak basarlar. Sen babaň dämi şol? Sen gurulma, kim gurulsa diýip aýdarlar ýüzlerine. Imsin otururlar. Öz dogun arnaşlaryňyz, çağlarınız, aktıklarınız sizi bütün ömrünü ýigrenip gelerler. Ine bolsa iş. Уголовное дело, которое на сегодня является самым объемным в новейшей истории Литвы. Вот эти сотни томов, где поминутно расписаны все события, едва... Ine şu kitaplarda, ýa-ni ugolovny işlerde münt ýazylypdyr. Kim näme edipdir? Organlardan, kim halka garşy işläpdir, kim halky satypdyr, kim hökümetden, polisden, amondan hemmesi ýazylyp. Ine bir-birden ferzil basyp gidip oturýar. Помещается в грузовичок. Только в прошлом году прокуратура передала дело в суд. Lietuvai prireikė net 25 metų. Литве понадобилось 25 лет, чтобы дело о событиях 13 января, самое большое дело в истории нашей страны, наконец достигло суда. Мы надеялись, что это произойдет немного быстрее, но час правосудия все равно близится. Официально обвиняемых около сотни. Ine hormatly vatandaşlar, men size görkezdim. Litwa nähili öz garşylygyny aldy. Gelin ederim Türkmenistan nähili öz garşylygyny aldy. Köp adam Türkmenistan, ýa-ni Sowet Soýuzynyň Türkmenistan bilen häzir Türkmenistany tapawut bilenok. Men size aýdaýyn. Türkmenska SSR, ýa-ni Türkmen döwleti 1924 ýylyň 27 oktýabrynda döredildi. Türkmenska SSR we Sowet Soýuzynyň sastawyna girdi. Sowet Soýuzynyň sastawyna girip, şondan bäri bir topar ýa-ni Sowet Soýuzynyň sistemasy bir topar öz prinsiplaryny, öz sistemalaryny Türkmenistanyň territoriýasyna goýuldy, ýa-ni mezur ýagdaýyna goýuldy. Bir topar adam gyryldy. Bir topar deýapdesular, bir topar bizim islamymyza çelli ýa-ni Sowet Soýuzy ruhsat bermekde aýyrdy. Bular täze adam ýasajak bolurlar, ateist, hiç zada inanmayan, dine ýa-ni kommunistik partiýa inanýan adamlar ýasajak boldy. Häzir şol ýaly dine hormat goýman, dine üns bermän, din ba diýip ýok edip onu ýa-ni meçitlerde gurban boly, öz çürük topumunyň milli lideriniň kitaplaryny okudyp dinem ýatyrdylar. Ýöne din bamış. Esasy bir zada inanmaly, arkada ferdar ve öz çürük topumunyň milli lideri arkada inanmaly. Ine şonu goýdular. Edir kommunist sistemasy onu niýaz gurkutdy. Häzirim şonu bular köne 80-nji ýylyň sistemasyny aýlap oturýarlar. Aýlanyp bilenok bolýan, şu aýlanyp bilmeýän ýerine adamy tutup vurup öldürüp ýa-ni türmäge batyp gidip oturýarlar. Aýlantyrjak bol. Ol işlenok sistema. Indi hormatly vatandaşlar, ünsüriň 1991-nji ýylda 27-nji oktýabrda Niýazow
in sonkurun arasında bolup beýleki döwletlerin arasında, ýa 15 tane döwlet bar Sowet Soýuzyna arasında bolup Moskwa agzyny açyp seredip durup şondan komanda alyp Moskwa tarapyndan guruldy. Niyaz ve Moskva'nın iti Gurbanly Berdimuhammedowyň öç çüýlük togunyň milli lideri ola Moskva'nın iti, Serdar Moskva'nın iti. Anladın? Ine şol Moskva seredip Moskvada hiç tat diýen okmuňy, beýlekde döwletler garaşlygyny alyp gidip otyr. Türkmenistan alanyp, Niyazym oturup iň son kurulmaň arasynda ay komanda gelen ok gel. Men garaşlygy abiblat et göreýin, hani bir zat edýärem diýip garaşlygyny ýa-ni elan edýär. Ondan görýär, halkdan soraýar garaşlyk näme gerekmi de, halkam bilen ok tapawdy. Şu Sowet Soýuzyna ýaly gitpýär. Näme diýär? Halk uhlap ýatyr. Men maşenik, garaşlyk häzir aýdarlar şo garaşlygy derrew özüm alyp, hemmet men garaşly edip, hiç menem garaşly däl, garaşyk Türkmenistan gurulyp, ýa-ni plan edýär. Ýa-ni 3 tane türkmen däl çagyrýar. Umnov, Khramov, Jadan. Şolar bilen derrew garaşlyk alyp, bir-birden öz oponentlerini, ýa-ni beýlik partiýanyň liderini ýok edýär, ýapýar, türmäge basýar. Bir kwartira çykyp berýär, bir maşynja barýar, bir wezipe berip, ol ýoldan aýryp, özüni 2 ýyla galman Serdarym, Türkmen başyym diýip at goýduryp kult lichnost ýasap başlaýar. Öz ýa-ni garaşly, özüne garaşly döwleti Türkmenistany edýär-de özüne garaşly halky ýasap başlaýar. Ine men näme şu zatlar diýen, men bir tabliça okuyayım vatandaşlar, üntüret diýedim. Men ýöri toňuzum şuny. Sizin üçin ine döwletler. Kim birinji Sowet Soýuzynyň çykdy we garaşlygyny elan etdi. Ine birinji bolup, ýa-ni Litovskiy SSR 11 martda 1990-njy ýylda ýa-ni öz garaşlygyny elan etdi. Ine şu döwlet birinji bolup Sowet Soýuzynyň çykdy. İkinci bolup Latviýski SSR çykdy. 1991-nji ýylda 6 sentýabrda bular ýa-ni pardon 1900 ine 4-nji maýda 1990-njy ýylda bular ýa-ni nimeden çykdy? Sowet Soýuzynyň çykdy. Elan etdi, çykjak diýip. Ondan soň 3-nji ýerde Estonski SSR 8-nji maýda çykdy şular. Elan etdi. 4-nji ýerde ine Armyanski SSR, Ermeniler çykdy. 5-nji ýerde Gruziya çykdy. 6-njy ýerde Ukraina çykdy. 7-nji ýerde Belarusiya çykdy. 8-nji ýerde Moldawiya çykdy. 9-njy ýerde Azerbaýjan çykdy. 23 sentýabrda. 10-njy ýerde Özbegistan çykdy. 30-njy awgustda. 30-njy awgustda. 17-nji ýerde ine Kırgızstan çykdy. 31-nji awgustda. Şol iki döwlet bir wada çykdy bir günne. 12-nji ýerde Tadjikistan çykdy. Ondan 13-nji ýerde 27-nji oktýabrda biz çykdyk. Tadjikistan ine 9-njy sentýabrda çykdy. Biz 27-nji oktýabrda öz başlyklygymyzy elan edip, ýa-ni Sowet Soýuzyna degişler çykdyk. Ine bizden soň kim galýar? 14-nji Rossiya 26-njy dekabr 12-nji dekabrda çykýar we ondan soň ýa-ni pardon, ondan soň 16-njy dekabrda 15-nji bolup Kazakystan çykýar. Ine Türkmenistan men aýdyşym ýa Niyazow soňuna çeldi, Moskwanyň iti bolan soň garaşyp ýa Moskwa mo jaňa meden ok, Moskwa çöpdara meren ok, otyr näme üçin men ine şeýdip hemleri garaşlyk alýar, menim alaýyn diýip garaşlyk aldy. Türkmen halky ne derdini dökdi, ne ýa-ni ganyny dökdi, ne Litwa ýaly görüşdi, ne aňardan tanklar gelip şonu bermejek boldular. Öz-özünden garaşlyk Türkmenistana Allah tarapyndan gaçdy. Şo ýerde Niyazow derek, maşennik däl bir normal türkmen bolmasa, biz başga günne şu bolardyk. Türkmenistan demokratik döwlet bolup giderdi. Türkmenistan mümkin awtoritar Özbegistan ýaly döwlet bolardy. Ýöne internetden bolardy, çykyp bolardy, girip bolardy, işlem bolardy, iş ýerleri bolardy, konvertasiýa bolardy beýlek döwletler ýaly. Ýok, onu etmedi Niyazow. Konvertasiýany ýürüt etdirmedi,
adamların çıkışını derhal kontrol et başladı. Bir topardatlar qadağançılıkları giydirip adamlar korkutup öz yanındaki işte yoldaşlarını türmeye var. Yani vice-premierler, ministerleri yine şurayali korkunç, zulümlü, hiç hakları yok, garaşsız devleti yasadı. Yine Niyazov nimetti. Men näme çep Niyazov diyen sebebi ünitlerin hormatly vatandaşlar. Yine Türkmenistan öz garaşlygyny 27 sentyabrda 1991 ýylda aldy. Ünitlerin 1990 ýylda Türkmenska SSR şo ýerde bir wezipe dörýär prezident Türkmenska SSR. Niyazov derhal saýlawy geçirip, ýa-ni ýekete kandidat goýup 98,98% alan kişi bolup saýlawy derhal utup özüni prezident etdi. Men näme Niyazov maşenik diýen? Eýem şu garaşlygy ogurlanmaka eýem maşençilik edip ýekete kandidaty saýlawy geçirip o saýlaw däle özüni maşençilik bilen özüni prezidentliğe berdi. Unutmayın. Derhal 91'de garaşlygy alıp hemme özüne bagletdi. Indi 92'de täze konstitusiýa kabul etdi. Bu adamın men Türkmenska SSR'ın prezidenti, häzir Türkmenistan täze konstitusiýasy döredi. Yani 20. oktyabrdan soň emele geldi. Indi men täzeden saýlawy geçirmedem. Men täze döwletiň prezidenti däldim. Täzeden ýene ýekete yani ýek kandidatly ikinji gerek saýlawy geçirip özüni prezident berdi. Ýene 99% ses aldy. Ýene bütün dünýäni aldy, Türkmen halkyny aldy. Türkmen halky azatlykda bolmadan, garaşlygyň nämedigini bilmän soň şol Niyazowyň agyna serip ynanyp öz Türkmenini diýip, ýa on sady sözlerini dinläp, öňkü kommunist maşenlik oňa ynanyp halk oňa ýa avantaj berip, ay bolýar şu düýler, baýar, ogurlar bize de bir zat bolar diýip ýa ynanyp geldi. Näme etdi? Ene maşenlik kaçandan ýolbaş bolup işlete prezident wezipany ogurlady, garaşlygy ogurlady, soň Türkmenistany ogurlady, soň özüne Türkmen maşy diýip at goýdy. Soň ruhnama ýaly kişi bolup bütün tarihi çalıştyryp öz tarihini ornaşdy. Öz ejeti, kagazy, ol kagaza änewde pyçaklanyp poýuzdan zyňyldy. Ona giroýalyk getirdi, ýa tarih hükmedip. Soň näme etdi? Ejetini nimede boşda bolup işe tekwalarda dekkeden okdy ejeti. Şonam ýa-ni Gurban Sultan eje diýip bütün dünýäde ýa-ni şoň adyny goýup medal döredip onu gahrman etdi. Tekinkede işleyen ayal, gödök ýa-ni dekkelmeýädik ayal birden Türkmenistanda gahrman boldy. Näme? Gahrman admydy? Birlenip geçirilmedik Sovet tarapyndan gıynalyp gelýän gahrman admydy? Ýok, elbetde ýok. Elbetde köpdi. Ýöne Niyaz maşenik bolansoň prezident iki gerek wezipany ogurlady, garaşlygy ogurlady, Türkmenistany ogurlady we Türkmenistana täze döwlet, öz taryhy döwletini gurup başlady. Unutmaýyn. Öz çürük tohumyň milli lideri şonu diýär. Ütgüç geri ýokdur. Şu ýolap barýar. Men näçe size şu zatda düşündirýän, garaşlylyk bize hiç kim bermedi, öz düşdi. Garaşlylygy Niyazov mazanmady. Gurbanuly öz çürük tohumyň milli lideri olamazanmady. Garaşlylyk öz düşdi bizim döwletimize. Şol şansymyz biz ýitirdik. Inni garaşlylygy biz ganymyz bilen, derimiz bilen, özümiziň ýa-ni energiýamyz bilen, hereketlerimiz bilen gazanmasak, biz hiç wagt garaşlylygy ak bilmez, azat bolmaz. Näçe men garaşlylyk diýen? Garaşlylyk bir maşgala üçin, bir adam üçin fundamental zatdan, şoň üstüne azatlyk emele berýär. Şoň üstüne senin haklaryny emele berýär. Gaty wajyp zat. Häzir garaşlygyň 33 ýyllygy. Bizim garaşlygymyzda Gurbany Berdimuhammedowyň garaşlyk bayramy. Sen uğurlady olam. Niyaz uğurlady olam, ol Niyazdan uğurlady. Şular Putin'e garaşly adamlar. Bular watan döwletleri. Biz hakyky garaşlylygymyzy elimize almaly. Bizim garaşlygymyzy uğurlan adam öz çürük tohumyň lideri Gurbany Berdimuhammedow.
Biz şondan almalı. Biz şonu alanız da bizim adahatlığımız emine veriyor. Biz şol adamı tutsak edip türmeye atmadan bütün dünya okölmeli. Türkmen halkı adaletli, adalet tut edip kezzabi, maşenleri, öz vatanına dönüp olan adamı türmeye atıp biliyor ve cezasını berip bilen halk gerek yerine öz dostoyinstvo için durup bilen halk deyip biz görkölmeli bütün dünyada. Şoň için birleşmeli, aramızdaki şartlatları kıralınmalı, dine birleşip, zulüm tutup, uyruğuna batıp, onu zindana dınıp, biz devlet kurmalı. Başkalaç yok. Hormatly vatandaşlar, yine men size Niyaz'ın egerde tarihi gerek bolsa öýüňiz görüplersiniz şurada. Mesela kıysaça aytıp geçtim. Bu da hatta Wikipedia'da var. Yine näýe saýlawlar geçti 98-73% aldy. Birinji saýlawda. Hemme zatlar bağda özüňiz onu görüplersiniz. Men size görkezim, başlanyň görkezmändir. Yine Wikipedia'da prezident saýlawlar näýe geçti? Niyazow kimdigi? Hemme zatlar var. Şu ýerde Niyazow prezident bir belli bir şahsiyet bolup gidýär, bir ýa-ni siýasatçy bolup gidýär. Şu zatlaryň düzelmeli. Hakykat iýmele gelmeli. Biz hakykaty gorap bilmesek, bizden halk bolmaz, bizden millet bolmaz. Şoň üçin sen Türkmenistanyň bir künjügini ýaşaý, sen türkmen. Senin Lewap dialektiň bar, Daşol dialektiň bar, senin Ahal dialektiň bar, Balkan dialektiň bar, tapawut ýok, Mar dialektiň bar. Sen türkmen. Sen Türkmenistana ýapyşyp Türkmenistan döwleti adaletliga we garaşlyga çykaraýmaly. Alaç ýok. Biz jogapkärçilik almaly adamlar. Şoň üçin bayram ýetip gelýär. Men sizden haýyş edýän şo bayramda ine Gurbanyň çäre belliýärmi? Çykyň çäre. Baýda galyň, daşyny içinde görkezin türkmen halky badygyny. Siz onuň bilen rejim bolandy. Siz onuň bilen öz garaşlygyňy bilýär. O garaşlyk Gurbanyň kydar, Serdaryň kydar, hiç kim kydar. Ol garaşlyk diňe türkmen halkynyň kydar. Oğurlanan türkmen halkynyň oğurlanan garaşlyk. Men size näçe şu zatları jikmejik düşündürýän vatandaşlar sebäbi biz döwletimiziň simbollaryny, fundamental zatlaryny täzeden gurup, täzeden bir jaýda goýup, şoň üstüne şu arasda päkide, adaletli, çynlakay zadyň üstüne biz öz döwletimiz bolmaly. Şonu etmesek biz döwlet gurup bilemizok. Gurun döwletimiz kökü erwet bolýar, diktatorlar gidýär. Şoň üçin garaşlyk bilen adaletlik diňe her wagt Türkmenistanyň gurunjak döwletiniň köküne ilmidana durmaly. Hormatly vatandaşlar, ine men şunuň bilen öz aýtjaklarymy aýtdym, ýöne bir size aýtjaklarym bar. Ine Türkmenistan boýunça. Men her wagt aýdýanlarym, Türkmenistan bir ajaýyp döwlet. Bu döwleti uly çydap bilmejek kynçylykdan geçip, öz derini, gany döküp, janlaryny berip ata-babalarymyň gurun döwletdir. Bu döwlet Niyazow kam däl, Gurbanyň kam däl, bizim döwletimizdir. Gurulan Türkmenistan döwletini ne de kezzap ýallap Niyazow daxly bar, ne de kezzap ýallap öz togumyň milli lideri Gurbany Berdimuhammedowyň daxly bar. Ne onun tohumyň daxly bar. Soňky 33 ýylda iki san kezzap Niyazow bilen Gurbany Berdimuhammedow bizim ata-babalarymyzdan galan döwletimizi öz huzur döwletine öwürüp adaletli bir tarap döwlet guruş sistemasyny dogry ýokatdylar. Döwletde bir kanunçylyk, paraxorlyk, ýallaklyk, çepekçilik ýaly gylyk häsiýetleri üstürüp öz siýasatyny ýöredip, öz kultuny ýa-ni öňe sürüp, öz taryhyny öňe sürüp, türkmeniň taryhyny ýokatdylar. Hemme türkmenler üýüşip birleşip, şol kezzap öz tohumyň milli lideri Gurbany zulümden diýmeli we hakyky garaşly Türkmenistan döwletimizi biz gurmaly. Biz hakyky garaşly döwlet bolmaly. Türkmenistan döwleti Putin'e, Erdogany garaşly däl bolmaly. Biz garaşly Türkmenistan döwletimizi täzeden kökünem, fundamentinam arasy edip goýup, şo ýerde ölýänem bolsak, ölmeli, gurmaly, goýmaly. Onu biz
öz döwletimizi taryha salar, biz öz gahrymanlarymyzy taryha salar. Biz şul aýgytly ädimde hemme adamlar gözleri bilen görer şu taryh wakalary we Türkmenistan döwleti şondan kök alyp gider. Biz şonu edäýmeli. İlleşler, şunu ýaly taryhy mümkinçilik emele geldi. Biz öz şansymyzy ýitirmeliler. Biz çürük toplumyň milli lideri Haramdagdan dynmaly. Haramdag Gümon Türkmenistan diňimi Türkmen halky. Hormatly watandaşlar, şunun bilen men öz efirimi torýan ilnik gepleşikler çeldi. Hoş sağ bolun.